Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň adyna täze ýyl bayramy münasibetli gelen gutdawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjak gutdawmyzda şeýle diýilýär. Onuň alhydarty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydartyňyz Koreýa Respublikasyna berýän gollawlaryňyz üçin size hoşçalyk bildirýän. Hemde täze ýylly Koreýa halkynyň adynan mähirli ardawlary ýetirýän. Geçen ýyl biz adamdadyň täzeden dikeldilmegini we hasam kuwatly bolmagyny tagalalarymyzy birleşdirdik. Dünýä jemgyýetçiliginiň raýdaşlygyny hemde hyzmatdaşlygynyň güýji durnukly parakaçylygy döretmäge umyt berýär. Siziň ýurduňda we maşgalaňda bagtyar täze ýyl hemde Berkjan saglyk ardaw edýän. Koreýa Respublikasynyň prezidenti Moon Jae-in maşgalasy bilen. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň alhydarty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Täze 2022-nji ýyl münasibetli size we Türkmenistanyň halkyna tüý sürekden gutdawlaryny beýan edýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda dostluk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlägen putulandyryljakdygyna we ösdüriljekdigine inanýan. Size täze ýyly Berkjan saglyk hemde bagtyarlyk we Türkmenistanyň robançlygynyň bäkbidini alyp barýan döwlet işleriňizi üstünlükler ardaw edýän Kim Jae-in, Koreýa Halk Demokratik Respublikasynyň döwlet işleri boýunça başlygy. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň alhydarty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydartyňyz täze ýyl gutdawlarym hemde täze ýyly iň oňat ardawlarymy kabul ediň. Singapur Respublikasynyň prezidenti Hanym Halima Yacob ýan ýolaşy bilen. Garaşdyz, Baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna alınıp barýan işler berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörgeler bilen üstünlükler owanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 27 dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 2021-nji ýylaky täze ýyl bayraminyň öň tiresindäki jemleýiji belelikdäki mejlisine geçirdi. Oňa Aşgabat şäheriniň kimi welaýatyň häkimlerim çağıryldy. Mejlisiň gün tertibine geçmek bilen Milli liderimiz Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol 2022-nji ýylyň şygaryny we nişanyny taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. 2022-nji ýylyň şygary halkyň arka dagly zamanasy diýilip yglan edildi. Hemem hormatly prezidentimiziň garamagyna ýylyň nişanynyň taslamasy ködürlenildi. Asly däwe görä döwlet başlarymyzyň başlanjy boýunça ýurdumyzda her bir ýylyň şygary kesitlenildi. Munyň özi döwletimiziň we jemgyýetimiziň häzirki döwrüň ýagdaýyna laýyk ösüşiniň wajyp ogurlaryny öňe çekmäge mümkinçilik berýär. Watanymyz hemem halkymyz üçin möhüm ähmiýeti bolan wakalaň giňden wagt edilmegini öpçün edýär. Belelikdäki mejlisiň dowamyny hormatly prezidentimiz geçen ýylla ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada aýtdy. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli häzirki döwürde berkarar watanymyz sebitde durnuklygyň hemem howpsuzlygyň daýançlarynyň kuwatly we depkinli ösýän daşary ýurt maýa goýumlary üçin özüne çekeji dünýede uly awraýdan hemem hormatyn peýdalanýan döwletiň bir hökmüne giňden tanalýar. Garaşda diýärmiz içerki durnuklygy syýasy ulgamynyň berkdigi döwlet hemem jemgyýetçilik durmuşyna demokratiýa kadalary tapgyrlan ornaşdyrýan bilen tapawlanýar. Buluň ählisi halkara geňişliginde özümizi anamly doýmaga dünýäniň ähli döwletleri bilen deň hukukly gatnaşyklary alyp barmagy mümkinçilik berýän hakyky şertler bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli 2021-nji ýylda Ministrler Kabinetiniň 35, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 13 mejlisi, döwlet derejeli maslahatlaryň 59-sy geçirildi. Ministrler Kabinetiniň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlislerine halkara dowuşuklaryny çylşyrymly syýasy, ykdysady we durmuş soraklaryny seredildi. Bir tarap döwletimiziň hukuk ýagdaýyndan ugralyp, şol soraglar boýunça degişli çözükler kabul edildi. Ençeme resmi namalary gol çekildi. Bellenen maksatnamalary ýerine ýetirmek halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň peselmegine ýol bermezligi üçin bolup geçýän üýtgeşmeler boýunça gysgaly çäreleri gördük diýip döwlet başlarymyz sözüni dowam etdi. Melelejimiz çylşyrymly şertlere garamazdan ören köp işleň bitirilendigini we ören köp soraglary çözmegiň başardandygyny döwlet dolandyryşy, içerki we daşarky maliýe, söwda şeýlede zähmet bazary
ýerleri we haritlary öndürmek ýaly ugurlardaky özgertmeleň çaltlandyrylanyny bellidi. Bu işleri bolsa orta möhletde geljekde önümçilik möçörlerini artdyrmaga mümkinçilik berdi. Minister kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk kengesiniň hakyky ýagdaýlardan ugralyp kabul edýän dogry kararlardyr çözgükleri biziň sazlaşykly tutanýarly we maksady okulny işlerimiz halkymyzyň giňden gollugy ykdysadyetde hem daşary siýasatda oňy netijeler gazanmagyň görewi boldy. Döwlet başlarymyz öňde durýan meýilnameler barada aýdyp, ýurdumyzda siýasy taýdan döwür waplaşdyrmak işiniň dowam etdirilejekdigini bellidi. Şeýle-de meliýetlerimiz 2022-nji ýyl üçin gowy budjetiň kabul edilendigini bellidi. Zähmet haklaryny, pensiýalary, döwlet kömek pullaryny ýene-de 10 ötürüm ýokurlandyrmak göz öňüne tutuldy. Häzirki döwürde halkymyzyň agdaberligi her bir raýatyň garaşsyzlyk gymmatlyklaryny gözüniň göreji ýaly goramagy öwrenmekimdir diýip çykyşda aýrytyn belenildi. Döwlet başlarymyz asly däwe görä her ýyl bir şygaryň eglan edilýändigini aýtdy. Şol şygar bolsa öňde goýan maksatlarymyza tarap önümli öňe gitmäge ýardam edýär. Şuňlan baglykda hormatly prezidentimiz Milli Geňeşlik Mejlisiniň başlygynyň maglumatyna görä deputatlar we halkymyz bilen geňden aralyp maslahatlaşmagyň netijesinde olar 2022-nji ýylyň şygaryny we nişany teklip edýändigini bellidi we bu şygary we nişany tasdiklaýandygyny aýtdy. Bilelikdäki mejlise gatnaşylan el çarpışmalary bilen meliýetlerimiz täze ýylyň şygaryny halkyň arkadagly zamanasy diýip eglan etdi. Hormatly prezidentimiz çykyşynyň dowamyny Türkmen alawaýynyň we onuň durmuşymyzda eýleýän ornuň ähmiýeti barada aýtdy. Ata-babalarymyz bedewlerimizi öz arzu isleglerini der maksatlaryny milli seçkiniň ajaýyp netijesi bolan alawaýlarda bolsa bagtyarlygyny görüpdir. Şoňra-da halkymyzy etherli, gutherli nakly döredipdir diýip meliýetlerimiz bellidi. Bilelikdäki mejlisiň dowamyny hormatly prezidentimiz halkymyzyň isleg arzuwyny we haýyşyny göz öňüne tutup her ýylyň oktýabr aýynyň soňky ýeşenmesini Türkmen alawaýynyň gününi bellemek barada permana gol çekdi. Hormatly prezidentimiz raýatlarymyzyň täze bayramy belenilýän günlerde talab laýyk diň almak üçin şäherleň we owulaň kadaly ýaşaş durmuş şertlerini öpçün edýän ähli gulluklyň nowatçylygyny göwne jaý guramak bilen bagly meselelere aýratyn öz çekdi. Halkymyzyň idara kärhanalaryň jemgyýetçilik guramalaryň teklipleri esasyna 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy diýilip atlandyrylmagy giň gollugy eýe bolýar. Hormatly prezidentimiz täze bayramy bilen gutlanyldy. 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy atly şygaryny ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düzümleriniň dolu gollaýanyklary maýdyldy. Hormatly prezidentimiz täze bayramy bilen gutlanyldy. Minister kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk kengesiniň bilelikdäki mejlisinde ýurdumyzyň vilayatläriniň häkimleriniň adyndan meliýetlerimiz hemmeleň söýüp garşylaýan täze bayramy bilen gutlandy. 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy diýilip atlandyrylmagynyň tutuş ýurdumyzyň ilatynyň arasynda giň gollugy eýe bolýanlygyny tyldy we işlemek, döretmek ugruna döwlet derejesine alad edýänligi üçin halkymyzyň adyndan hormatly prezidentimize hoşallyk sözler aýdyldy. Minister kabinetiniň döwlet howpsuzlyk kengesiniň agdalaryny, häkimleri täze bilen tüýsürekden gutlap, hormatly prezidentimiz bars ýylynyň aýdyň wakalara baý boljokdygyny bellidi. Bars paýhasly, hemme taraplaryň ösen we maksadyna ýetmek başarýan janlar. Ol meňzeş häsiýetleri bilen adamlara ýagşylyk edýär we ýuwaş bolmagy we igenji halamaýa. Şoňra-da bars meňzemek üçin öz-özüni kemilleşdirmek bilen işçiň meşgullanmaly. Täze zatlara göz ýetirip täze işler bilen meşgullanmaly. Bars ýyly bolan 2022-nji ýyl höwüs jöňlere täze dilleri öwrenmek hem hünärleri ele almak üçin şowly bolar. Barsyň ruhlantligi hem meseleleri çözmäge kömek edýär. Hormatly prezidentimiz Ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk kengesiniň bilelikdäki mejlisiniň jemlerini jemläp, oňa gatnaşanlara 2022-nji ýylyň şowly bolmagyny, täze üstünliklere we rowaşlyklary getirmegini, ýurdumyzda ösdürmek, 2022-nji ýylda halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmak ugruna nowatdaky möhüm ädimleri etmegi tüýsürekden arzu etdi. 28-nji dekarda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna iş saparyna ugrady. Meliýetlerimiz Sankt-Peterburgda geçirilen garaşdy döwletiň arkalyşygyna agda ýurtlarynyň liderleriniň resmi däl sammitine gatnaşdy. Bir näçe sagatdan soň hormatly prezidentimiziň uçary Sankt-Peterburg şäheriniň Pulkowa halkara howa menziline gondy. Bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar garşyladylar. Soňra hormatly prezidentimiziň awtomobil kerwani garaşdy döwletiň arkalyşygyna gatnaşdy döwletiň başdanlarynyň resmi däl dowuşunyň geçirilen ýeri bolan Yeltsin adynaky prezident kitapxanasyna tarap ugrady. Bu ýerde meliýetlerimiz Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir
Vladimir Putin mähirli garşylady. Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin garaşdy döwletiň arkalaşygyny agda ýurtlaryň ýolbaşlarynyň resmi däl sammitini açyp, hemmelere çakyly kabul edenlikler üçin hoşallyk bildirdi we pursatyn peýdalanyp, dostlukly döwletleriň başdanlaryny guramanyň döredilmeginiň 30 ýyllygy hemem garaşdy döwletiň arkalaşygynyň döwletleriniň garaşdylygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Koronawirusa garşy umumy görüşiň aralyp maslahatlaşmalyň möhüm hemem derwayt meseleleriň biridigine baglykda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sammitde çykyş edip, prezident Vladimir Putina bu urda edilýän kömek üçin minnetdarlyk bildirdi. Häzirki güneçeli Türkmenistana bu pandemiýa hasaba alınmady. Russiýa Federasiýasynyň gollugy bermegi netijesinde biz ilkinjileň biri bolup, özümizi Sputnik we hemem Epiva korona vaksinalaryny bellige allyk. Häzirki günde biziň ilatymyzda şol vaksinalar bilen sanjym geçirildi. Ýa-ni ýakyny biz Sputnik Light vaksinasyny aldyk. Olaýan booster sanjymy hökmüni kabul edilýär diýip milli liderimiz belledi. Döwlet başlarymyz şeýlede täze başlanýyşlaryň bir näçe bilen çykyş edip, ilmi lukmançylyk ulgamyna hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryny teklip etdi. Hususan garaşdy döwletiň arkalaşygynyň giňişligine biologik howpsuzlygyň howplary barada aýdyp, bu ulgamda bütewi resminama täzeden garamagy we gol çekmegi teklip etdi. Hemem şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň şeýle resminama eýem gol çekenliklerini belledi. Mundan başga milli liderimiz Gyrgyzstanyň, Gazagstanyň, Özbegistanyň, Türkmenistanyň we Täjikistanyň Russiýadan tapawatlykda beýleki klinika alamatly arizologlarda ýerleşýänliklerine dowuşugy gatnaşylan önsüne çekip, şu zowlugyň aýratynlyklarynyň uguralyp, bu ýokunjyň genomyny öwrenmegiň zerurdygyny ýagtady. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow berilýän kömek üçin minnetdarlyk bildirip, egerde Russiýanyň hut bakteriologiýany we virusologiýany öwrenmek boýunça özüniň maslahatlaryny we gollanmalaryny merkezleşdirilen görüşde beren bolsa, ona bu meselelerde betew çemeleşmeliň işlem taýýarlanyljakdygyny ýagtady. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin türkmen kerdeşine geljeki hyzmatdaşlyk barada aýdan oňyn teklipleri üçin hoşallyk bildirip, garaşdy döwletiň arkalaşygyny döwletleriniň mundan beýlegen bu gurda hereket etjekdikleri anam bildirdi. Täzeliň öňsüresinde garaşdy döwletiň arkalaşygyny ýurtlarynyň liderleriniň resmi däl dowuşuklaryny geçirmegiň asly däwe öwrüleniňi ýene bellemek gerek. Şol sammitlerde diňe bir ýylyň dowamyna ýerine ýetirilen işleň jemlenmän eýsem ýakyn geljek üçin esasy wezipeleri hemem bilelikdäki işiň iler tutulýan ugurlary aralyp maslahatlaşylýar. Esasy halkara we sewit meseleleri boýunça garaşlar deňeşdirilýär. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna iş saparynyň maksatnamy tamamlanandan soň Pulka we halkara howa menzine bardy we şol ýerden uçurda watanymyza ugrady. 28-nji dekarda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow garaşdy döwletiň arkalaşygyny agda ýurtlarynyň liderleriniň Sankt-Peterburgda resmi däl sammitine gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasyna iş saparynyň çäklerini Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa gençliğiniň başlygy Valentina Matviyenko bilen telefon arkaly söhbetleşik geçirdi. Söhbetleşiň dowamyny dürli ugurlarda iki taraply gatnaşyklaryň giň gerimli meselelerine garaly. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky parlamentary gatnaşyklarynyň munyny beýlegem ösdürmegine aýratyn öns berildi. 29-njy dekarda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ýurdumyzyň baş arşatynda guralan täzil dawralaryna gatnaşdy. Beýikligi 38,5 metr, gowrumy 16 metr bolan depesinde 7 aşyklary bilen 2022 belgini aňladýan 8 burç ýyldız oturdulan arşanyň ýanyna guralan dawra dürli uşgunly çıralar we uwudan tirişdeler bilen utgoşup ertekler şäherjigini ýadyna salýar. 2022-nji ýylyň nişanlaryny aňladýan bedegler, elim oşur uşgunly tirişdeleri, halk ertekleriniň gahrymanlarynyň keşipleri, hemem bayramçylyk bedegleri bilen bir bütew sanyşyk emele getirýär. Baş arşanyň ýanyna geçirilýän dawara ýurdumyzyň ähli welaýatlarinyň çağılar we paýtagtymyzyň mekteplerinden görüllüli okuwçylar çağırly. Olar okuwny ökdeler, ders olimpiadalarynyň, sport we dörejlik bäsleşikleriniň geňçileri, şeýlede çağılar öýlerini terilenýän nesillerdir. Hormatly prezidentimiz nesilleň bagtyarlygyny, agdy berligini hemem ajaýyp desturlaryň dowamatyny aňladýan asly ýörelgilere goşulyp, çağılar bilen arşanyň daşyndan aýlandy. Milli liderimiziň çağılyň hemmeleň söýüp garşylaýan bayramçylygyň şatlyk şowugyna goşulyp, nesilleň bagtyarlygyna gowundy. Munyň özü ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilleň bagtyar durmuşy hemem watan söýjüg ýaşlar bolup ýetişmegi ugrunda edilýän aladanyň arkadaky prezidentimiziň ýolbaşlygynda amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň möhüm ugruny öwrülendigini aňladýar. Dawra gatnaşýan çağılara hormatly prezidentimiziň adyndan täzil sowgatlary goşurly. Bu görnüşler watanymyzyň geljek
hataplanylýan Bagtyr ýaşlaryň begenji şatlygyny hasam belende götürdi. Şeýlede çağılan haýşy boýunça döwlet başlarymyz ýurdumyzyň baş arşatynyň ýanyna ýadygarlyk suraty düşdi. Paýtatymyzdaky 64-nji orta mekdebiň okuwçysy Ibrahim Rusemow köp sany Bagtyr çağılan biridir. Oglanjyk döwlet başlarymyzyň onuň aýdy baba ýollan hatynyň mazmuny barada gyzyklanýanyny buýsunç bilen habar berdi. Şol hatda ol ýurdumyzyň hormatly prezidenti bilen suraty düşmek hem täze velosipedi soğut almak mümkinçiligi barada haýyş edipdi. Milli liderimiz okuwçynyň täze ýyl arzuwyny hasyl etdi. Hormatly prezidentimiz çağlary täze ýyl bagyt gyşky dünýäş möwsümini netijeli geçirmegini, okuwlaryny üstünlük hem eslik arzuwlarynyň hasyl bolmagyny arzu edip, olaň şöhratly pederlerimiziň asly ýörelgelerini münasip dowam etdirjiler. Hakyky watan söýüjler boljakdyklaryny we döwletimiziň geljeki ösüşine münasip goşunt goşjakdyklaryny ynamillerdi. Döwlet başlarymyz dagara gatnaşýanlara joşgulu çykyşlary üçin minnetdarlyk bildirip, sunugatyň üstü bilen öz okyplaryny açyp görkezmeklerini arzu etdi we bu ýerden ugrady. Türkmenistan arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy. Aýyz baba Ibrahimyň arzuwyny amala aşyryp, oňa hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyndan täze ak renkli velosipedi gowşurdy. Oglanjyň bu pursatda begenjiniň çägi bolmady. Ol sowgady uly hoşallyk bilen kabul etdi. Oglanjyk milli liderimiz tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Onuň enatasam hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Çağılan Bagtyr we şadýan gülkleri ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň şu günne we ertirine bolan ynanmadyň aýdyň suwutnamasydyr. Çağılan şadýan sesleriniň täze 2022-nji ýylyň ýurdumyzda halkyň arkadagy zamanasy şygary bilen geçjek we täze uly üstünlikleri beslenjek ýylyň öňsüresine ýanglanmagy gowandyrjydyr. Soňra ýurdumyzyň Sowda Senat edarasynda ýene bir bayramçylyk däwreti geçirildi. Täze ýyl bayramy münasibetli ýokary derejede enjamlaşdyrylan zally belend başly arça oturdy. Onuň töwereginde bayramçylygyň baş gahrmanlary, paýtatymyzyň köp sanly ýaşajyk raýatlary we mehmanlary ýygnandylar. Folklor hem tans toparlarynyň bayramçylyk libasyny giyinen teatr we sirk artistleriniň belend ruhy beslenen çykyşlary ýaýlandyryly. Ertekliň gahrmanlary hem aýyzwa we garpamyk Bagtyr çağlary mehirli garşylap, ruhy güýji we bagtyarlyk alamatlandyrýan bars ýyly münasibetli guralan bayramçylyk gatnaşlary gutladylar. Bu ýerde ýurdumyzyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gazanan üstünlikleriniň ruhlandyrjysy döwlet başlarymyza hemmeleň adyndan täze ýyl münasibetli mehirli gutlaw sözleri aýdyldy. Şeýle olar milli liderimize berkja saglyk ýurdumyzyň we halkymyzyň mundan welem güllep etmeginiň behidini alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdiler. Aýdym saly çykyşlar, joşgulu tanslar, dörejilik toparlarynyň taýýarlan bayramçylyk çykyşlary bu ýerde guralan dawranyň şowhuny belende götürdi. Onu ýaşajyk artistler öz zehinlerini görkezdiler. Joşgulu owazlary, halk aýdym saly hem estrada çykyşlary bilen bir bitew salyşyk emele getirip dawranyň şowhuny artdyrdy we hemmelerde ýatan çykmajak täsirler galyrdy. Ýaşajyk tansçylar we aýdymçylar özleriniň belend ruhy beslenen çykyşlary bilen hemmelere şatlyk, ruhlenlik paýladylar. Ýaşajyk artistler joşgulu zehinleri we okyplary bilen türkmen sunugatynyň medeniýetiniň uly geljeginiň bardygyny görkezdiler. Milli medeni mirasyň baýlyklaryny özüne jemleýän, onuň ilham hem täze taglimlary özüne siňdirýän türkmen medeniýeti we sunugaty dünýä medeni ýörelgeleriniň toplan gymmatlyklaryny özüne saldyşykly kabul edýär. Hem ähli täzeçil we gyzykly meýilleri üçin açykdyr. Hoş geldiň täze ýyl arka dagly diýara atly joşgulu aýdym täze ýyl münasibetli aýdylýan gutlaw sözleri bilen utgaşyp dawranyň şowhuny artdyrdy. Hemmeleri birige ýagşy arzuwlary aýtdylar. Belend ruhy beslenen aýdym sazlar halkymyzyň hormatly prezidentimiziň ýadawsy taýlanmagy netijesinde ösüşiň täze belendlikden çykan garaşsady betarap Türkmenistana buýsunçyny alamatlandyrdy. Dawranyň ahyryna hormatly prezidentimiziň adyndan körpelere täze ýyl bayramy münasibetli süýjülük tortu paýlandy. Täze ýyl çäreleriniň ýokary derejede gurulmagy ýurdumyzy birige begendirmek isläp bir saçaň başyna ýygnanan ullary we çağlar üçin bayramçylyklary ruhulent ýagdaýda geçirmek uly ähmiýete eýdiginiň suwutnamasydyr. Garaşsady betarap Türkmenistan 2022-nji ýyly bir bitew we agdy bir maşgala bolup garşylady. Goý täze ýylyň her bir güni nurany umyt arzuwlaryň amala aşýan täze üstünliklerini beýik işleň ýylyna öwrülsün. Goý täze ýylla watanymyzyň şöhraty hasam belende galsyn. 31-nji dekarda Türkmenistan
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen halkyny täze bilen gutludy. Hormatly prezidentimiz gutlugyna beleşi ýaly täze 2022-nji ýyl günnäger müçünamaty boýunça bars ýyly bars baýlyk diýýän halkymyz bu ýyla rızkyl döwletli bereketli hasaplap täze ýyla aýdyň maksatlar uly önem bilen gadam basýar. Döwlet adam üçindir diýen siýasaty alyp barýan berkarar döwletimizde raýatlarymyzyň hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmak, durmuş goraglygyny putulandyrmak boýunça ýygderli alada edilýär. Täze ýylyň 1-nji ýanwarynyň başlap zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň talip edilýän haklarynyň ýene-de 10 götürüm ýokurlandyrmagy munyň aýdyň misalydyr. Watanymyz dörejliginiň we üstünlükligiň aýdyň ýoly bilen ynamly öňe barýar. Ähli ugurlarda gazanylýan netijeleri mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýygderli ýokurlanmagyna oňuly täsir edip, geljege ynamyny hasam berkidýär. Nesip bolsa biz merdany halkymyz bilen ele berip işläp täze ýyly ihlasly zähmetimiz arkaly uly üstünlükleri besläris. Watanymyza belent buýsunjymyz, geljege berk ynamyz, aýdyň maksatlarymyz bilen has uly sepkitlere ýeter diýip hormatly prezidentimiz gutlugyny belledi. Goý 2022-nji ýyl ýer ýüzünde parahatçylygyň, awdançylygyň, uly üstünlükligiň hem rızkyl bereketiň ýylyna öwrülsün. Täze ýylda siziň maşgal ojaklaryňyza agdy berlik we asudalyk ýary bolsun. Şan şöhrate beslenen bagtyar günler döwletli döwran dowam bolsun. Türkmenistanyň prezidenti maşgal agdalary bilen agdy berlikde täze ýyly garşylady. Hemmelen ýagşy umytlar, nurana arzuwlary bilen söýüp garşylaýan täze ýyl bayramy ýurdumyzyň bagtyar maşgalalarynyň agdy berliginiň aýdyň nişanyna urulyp, insan kalbyny şadlykdan doldurýar. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň maşgal agdalary bilen agdy berlikde täze ýyly uly ruhlanetlik bilen garşylaýan pursatlary şadlyk şowkuny betlendi. Milliliýerimizin agtyklary özleriniň şadlyklary, täze dörejlikleri we ýakymly pursatlary bilen mehriban atasyny begenlerdiler. Munyň özi agdy berligiň beýik nusxasyny görkezýän bagtyar maşgalanyň täze ýyly uly ruhlanetlik bilen garşylaýanynyň aýdyň beýanyna uruly. Hormatly prezidentimiziň agtygy çeper dörejlik bilen meşgullanyp özüniň türkmen nepitligi adly surat eserini atasyna bu nurana bayramçylyk münasibetli sowgat etdi. Şeýle pursatlary mehriban arkadagymyzyň ruhuny belende götürüp bayramçylyk şadlygyny goşulandyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz san ulgam arkaly hemmeleri 2022-nji ýyl bilen ýene birgede gutluk sözlerini ýetirdi. Milliliýerimiz her bir maşgal ojony rowaşlyk we bagtyarlyk her bir insanyň ýüreginde beslenen nurana arzuwlarynyň täze ýyla hasır bolmagyny arzu etdi. Döwlet başçymyz Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýylyň garşylanýan ajaýyp pursatlary watanymyzyň ýeten derejesini, rowaşlyklary beslenýän mendillerini wasp edip, täze goşgy döredendigini we ony jan watanym Türkmenistan diýip adlandyranyny aýtdy. Döwlet başçymyz täze döreden eserini ilki bilen maşgala agdalaryna okap berdi. Şol pursatda hormatly prezidentimiziň agtygy kerim özüniň hem bu nurana bayramçylyk münasibetli ýene bir täze saz eserini döredendigini habar berdi we ony atasyna çalyp berdi. Munyň özi bir näçe ilhalar eserleri, belent owadly aýdymlar üçin joşuly goşgy döreden atasyndan görülýän agtyň nusxalyk mektebi dowam edýändiginiň aýdyň beýanyna uruly. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkada prezidentimiziň el-ýurt bähitli döwlet ähmetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýändigini eşgär etdi. Nurana şadlykly we hemmeler tarapyndan söýleýän täze ýyl bayramçylygynyň dawarlary ýurdumyzyň ähli ýerini gurşap alýar. Türkmenistan parahatçylygynyň ynanşmagyň watan ýyly milli liderimiziň başçylygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň maksatlaryna tarap ynamly öňe barýan ýurdumyz üçin aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Täze ýyl bayramynyň dawarlary paýtatymyzda welaýatlarda giňermeye bolýar. Bayramçylyk çäleri ýokary ruhlanetlik etsinýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni bayramçylyk dawarlaryny ýokary derejede geçirmek boýunça hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipler üstünlükli ýerine ýetirilýär. Dawarlardaky şadlyk, täze ýyl başçynyň aýdymlarynyň ýerine ýetirilişi watan söýji ýaşdetligiň kemale gelýändigini suwd edýär. Dawarlara gatnaşjylaryň şadlygy, begenji güllleýän watanymyza hormatly prezidentimize bolan söýgüýüniň alamatlary. Täze ýyl raýatlarymyz üçin iň ardaly bayramlar birdir. Täze ýyl bayramyna başlanan dawarlar hemmeleri şadlyk bilen gurşap alýar. Ol paýtatymyzyň welaýatlarymyzyň durly günjegini medeni ojoklarda, seýilgeklerde bedemin arçylaryň ýanyna geçirilýän bayramçylyk çälerini aýdyň duýulýar. Dawarlyş kişiler ýanglanan aýdymlar ýerine ýetirilýän tanyslar täze ýyl bayramçylygynyň özgörüşli bedegini urlýar. Hormatly prezidentimiziň beýik işleri watanymyzyň güllläp ösmegini, türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy gönükdirilen düýp özgörtmeleri täze ýyl başlanan dawarlaryň içinden ýer sargysy geçýär.
Ýokary ruh bilenligi beslenýän dawrly şäherler raýatlarymyzyň bagtyarlygynyň aýdyň nişanlary. Täze bayramynyň ruh bilenligi beslenýän dawrlary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen beren sepkitleriň öz bolşy beýany gurulýar. Dawrly şäherlere bedeg berýän ajaýyp owudunluk biziň her bir günümizde mahsusdur. Ol berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiz tarapyndan amalga aşyrýan işleriň üstünlükleri beslenmegi bilen berk baglanşykdyr. Bu ara baglanşyk bayramçylyk münasibetli geçirilen aýdym saly şäherlerde aýdyň ýüze çykýar. Aýdym saly dawrlar watanymyzyň ähli wagtda ötüşleri tarap önümli barýanlygynyň, hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleriniň rowanşyklary beslenýändiginiň aýdyň alamaty bolup, bu ýysynç duýgusyny döredýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmen tebigatynyň gözelligini, onuň täsirini ösümlik we haýwanat dünýäsini goramak iň bir möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň daşky urşaw goramak, tebigat baýlyklaryny aýagly saklamak barada gollawlarynyň ruhlan täkmet çeken Marwulat daşky urşaw goramak büdürlüginiň işgärleri bu ugurda bir näçe işler durmuşy geçirýärler. Tebigatyň türkmen topragyna sahylyk bilen içilen baýlyklary, öz bolşly täsirligi bilen özüne çeken haýwanat we ösümlik dünýäsi her bir adamyň kalbyna iri diýarmyda bolan egzilmejek buýsynç duýgusyny öğretýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne tebigat gözelliklerini goramak, olary aýagly saklamak esasy mühim meseleleriň biri bolup durýar. Tehra ösümliklerini goramak barada ýürüti düzülen meýilnama laýyklykda ýurdumyzda toplumlaryň geçirilýän işleň netijesinde arasy howaly türkmen tebigaty barha gözelleşýär. Türkmen tebigatynyň zanyş baly arasy howasy ony ösýän durly görnüşli ösümlikler insan saglygy üçin derman hasaplanýar. Her bir tehra ösümliginiň peýdaly taraplary we dermanlyk kiýasetleri bolsa, hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitaplaryna giňden beýan edilýär. Tebigat dünýäsiniň ösümlikleriniň ugadan görnüşlerini, ony ýaşaýan zanly zanarlaryň, guşlaň we durly görnüşli haýwanlaryň sağlaşykly owadyny diňlemegiň öz lezzeti bar. Güneşli diýarmyzyň tebigaty, ösümlik we haýwanat dünýäsine baý bolmak bilen ýylyň ähli patynda öz bolşly gözelligi betlenýär. Ýurdumyzyň suw howdanlaryna, derýalaryna, ownukly ýerli köýlerini ýüzüp beren hemde asuda asmanymyzda erkan uçup beren durly görnüşli guşlar synlangda da tebigat gözelliginiň aýratynlygyna göz ýetirýär. Derýalaryň we köýleň suwunyň ekologiýa taýdan arasy bolmagyny üpçün etmek, suwda ýaşaýan janly janarlary, guşlary we balyklary gorap saklamak, Marwulat daşky urşaw goramak müdürlüginiň işgärläriniň baş wezipeleri bolup durýar. Öz bolşly owadanlygy, täsin gözelligi bilen görenleri haýran edýän tebigat giňişligine guşlaň ýüllerçe görnüşler ýaşaýar. Olaň bir näseti seýrek duş gelýän guşlardyr. Uzaklardan ülkemize uçup gelip biziň tebigatymyz bilen uýgunlaşan guşlarym beýlik guşlary bilen birlikde hasap alınıp, olaň goraglylygy üpçün edilýär. Derýalardyr köýlerde erkin ýaşaýan guşlaryň sanynyň artmagy barada uly işler alınıp barylýar. Tebigat gözegçileriniň çekýän ihlasly zähmetleri netijesinde suwda ýaşaýan janly janarlar we balyklar hem goralyp saklanýar. Ýurdumyzda ekologiýany, daşky urşaw goramagy, aýagly saklamagy degişli halkary hukuk gadalaryna laýyk gelýän kanunlaryň kabul edilmegi bolsa, müdürlüğiň işgärleriniň işlerini talaby laýyk alyp barmagy uly ýardam berýär. Tebigaty goramak ýaly jogapkärlik işleri münasip goşun goşýan müdürlüğiň işgärleri tebigatymyzyň baýlyklaryny netijeli peýdalanmakda we aýagly saklamakda alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize alkyş dillerini aýtýarlar. Hormatly eleşir, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler, hormatly eleşler. Belşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň uly çylla döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, geleňin bolsa ýanwar aýynyň 3-inden ýanwar aýynyň 9-na çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp olalyň. Yani gelecek hepdeniň birinji ýarymyny ýurdumyzyň çaýyny gün wagtlardan çyly howa akymynyň aralaşma netijesinde diýarmynyň Balkan, Ahal, Marwa we welaýatlaryny ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň dowamyny durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna üýtgäp duran mutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demirazykdan günortagyň nogry ornuýt gedýän tezlik sekundda 9-14-den 12-17 metr etýän şamal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 0-5 gradusyn 9 gradusçyn maýyl, gündüzlere 9-14 gradus. Welaýatyň Kanarya etraplaryna 5-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarbakır Ahal welaýatyny üýtgäp duran mutly howa bolup, hepdäň birinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demirat gunatardan gün ortagyna orny ötgeden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şymal öňsümiňde hemde howaň temperaturasynyň gecelerden 1 gradus soğukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündizlerden 5-10 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl bolman garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny üýtgäp duran mutly howa bolup, hepdäň başyna we ahyryna ýagşy ýagar. Demirat gunatardan gün ortagyna orny ötgeden tezlik sekundda 6-10 ýerden 10-15 metre ýetýän şymal öňsümiňde hemde howaň temperaturasynyň gecelerden 2 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündizlerden 5-10 gradusdan 15 gradusga çenli maýyl bolman garaşylýar. Diyarbakır welaýatyny üýtgäp duran mutly howa bolup, hepdäň birinji ýarymyny ýagşy ýagar. Gün ortagyna ordan demirat gunatarı orny ötgeden tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metre ýetýän şymal öňsümiňde hemde howaň temperaturasynyň gecelerden 2 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündizlerden 3-8 gradusdan 13 gradusga çenli maýyl bolman garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğlu welaýatyny üýtgäp duran mutly howa bolup, demirat gunatardan gün ortagyna orny ötgeden tezlik sekundda 6-10 ýerden 10-15 metre ýetýän şymal öňsümiňde hemde howaň temperaturasynyň gecelerden 2-7 gradus soğukdan 4 gradusga çenli maýyl, gündizlerden 2 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl bolman garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp duran mutly howa bolup, hepdäň birinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demirat gunatardan gün ortagyna orny ötgeden tezlik sekundda 6-9-dan 10-12 metre ýetýän şymal öňsümiňde hemde howaň temperaturasynyň gecelerden 0-2 gradusdan 4 gradusga çenli maýyl, gündizlerden 5-7 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl bolman garaşylýar. Hormatly ýurtdaşlar, ýurdum başa ýanwar aýynyň 3-üne magnit radiýasinyň gowşa gaýdyda saklanmana garaşylýar. Merhaba adamlar, ýanwar aýynyň 3-ünden ýanwar aýynyň 9-na çenli hepdäň dowamyny ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolýaňyz. Ediz watandaşlar, gyş pasyny howanyň derejesiniň peselýänligini nazara alyp, pasyň aýratdyňlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozun bölüçükleriniň kadadan 7 göterip artmagy bilen baglanşykly, howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berip berjäň ýetseňiz, ýylyňyz senlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň wagtýalyk döwründe ata watanyny Türkmenistan ähli wagtlarda düşüretdiňi. Ähli düşen gözünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýýan ederler.